Ukrainanyň paýtagty Kiýewde aktivistler ýanygy çyguýlan stansiýasynyň öňünde protest geçirip, maşyn sürüjileri ortaýda degişli kampaniýalardan ýanygy satyn almazlygy ündüýärler. Ukrainanyň Widy şatly ýaşlar hereketiniň agzalary bolan protestçiler ortaýat bilen gatnaşyklara garşy çykyş edýärler. Olar ortaýatdan ýanygyjyň satyn alınmagynyň ortaýatyň Ukraina harby basyşlaryna ýardam berýändigini aýdýarlar. Pakistanyň Demirgazygynda Khyber Pakhtunkhwa vilayatynyň resmiýetleri soňky ýyllarda regionyň ýüzlerçe mektebiniň howpsuzlyk sebäpleri bilen baglylykda ýapylanlygyny aýtdylar. Resmiýetleriň sözlerine görä, şeýle mektepleriň en çemesine pul çykarylýar we mekteplerde sapak berilmeýän hem bolsa mugallimlere aýlyk tölenýär. Kırgızstanyň Oş regionunda ýylanlaryň birden köpölmegi mektepleriň birinde sapaklaryň ýatyrylmagyna sebäp boldy. Bu çäre ýylanlaryň okuwçylary çakmazlygy üçin amala aşyrylypdyr. Kırgızstanyň Ilimler Akademiýasynyň alymlary ýylanlaryň köpölmeginiň sebäplerini we olaryň döredýän howpuny öwrenýärler. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside hökümete degişli bolmadyk ýerli gurama hristiýanlaryň Pasxa, ýagny Isa Mesihiň diriliş güni münasibetli ýumurtkalary bezemek adatynyň sergisini gurady. Bu sergide ýaşlaryň eserleri, şol sandy maýyplaryň eden zatlary görkezilýär. Sonuňa dost bolmaga ýardam berýär atly bu sergi maýyp adamlaryň jemgyýete aralaşmagyna ýardam bermek maksadyna gönükdirilýär. Siz günüň täzeliklerini dinlediňiz.